Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Azerbaýjan Respublikasyna iş saparynyň çäklaryny Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew bilen duşdy. Dostluk ýurdun prezidenti Gahrman Arkadagymdy mehirlemi bereklep, türki döwletleriň guramasynyň döwlet başçylarynyň 12-nji sammitine gatnaşmaga çakylyk kabul edip, Azerbaýjana geleni üçin hoşallygyny beýan etdi. Gahrman Arkadagymyz sammite gatnaşmaga çakylyk, şeýlegem iki çak duşukda döwletara gatnaşyklarynyň ileri türýän ugurlary barada pikir alşmaga döredilen mümkinçlik üçin minnetdarlyk bildirip, türki döwletleriň guramasynyň ýokary derejeli bir sammitiniň we onuň çaklaryny kabul ediljek çözgütleriň guramanyň agda döwletleriniň arasyndaky öýdara gatnaşyklary hasy ösürmäge ýardym berjekdigini anan bildirdi. Hemde hormatly prezidentimiň mehirli salamny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Azerbaýjanyň prezidenti hormatly prezidentimize mehirli salamny beýan edip, Azerbaýjanyň dogunluk Türkmenistan bilen gatnaşyklary ýerigderli pogturalmaga mühim ähmiýet berýänini bellädi.